Будьте осторожны, мне Шахиев скинул программу. Murat Kurbanov bilen adam menden gorkup pampers giyip başladı. Men onu oynatacak öyle. Men kimdigimi tek bilen oğu. Men nähile adamdygym bilen ok. Tak što men aýtdym ha. Şatyk Şeýhiýew diýlen adam hemişe watan dönüklen garşysyna hereket eder. Dünýäde 3 tane adam men ýigrenýän. Canımdan beter ýigrenýän. Watan satan adam. Halkyna ikilik eden adam. Padşahyna dil etiren adam. Men sen siýdigimçe de görmeýän şonu. Bagyşla. Egerde siz şolaň ýerine düşseňiz, dogduga bardyňyz diýip pikir edäň. Akmak bolmasaň şu kelleňizde şaryňyz baý bolsa gara, ýalňyş hareket etmeň. Men olara negisi magrana. Size negisi magrya. Bidirek allanýaňyz. Allanmaň, özüňizi allatmaň hiç gaçanam. Sizden etjek haýyşym men. Galanam özüňiz bilen. Soň wagt şatlaň aýdan dogry kenar dogry bolup çykdy diýersiňiz. Bilýärmiň? Men size hiç gaçan erwetlik edemok. Allanmajak bolun. Haýyş edýän sizden. Gidin de maslahatlaş görün. Bolmasa da bara. Ulyň din etmedik uğlar diýipdirler. Türkmeniň bir nakly şolam. Tak što akyllyja bolun. Samsyk pikir etme. Samsyk ýollanyp ýöreme. Meni gollaýan, men podдерживать edýän adamlara da sag bolsun, Taňry ýakatyn aýdýan. Janyňyz sag bolsun, ömrüňizden uzak bolsun. Şu Hudaýdan ýekece dilegim, Allah'tan şu watan dönükler, watan satan adam, halkyna dil ýetiren adam, padşahyna dönüklik eden adam mara, Gavra dağında da var. Yılan bilen var, beter kucak koşup Men aýtdym ha, şeýle kompromat. Men şu aljagym aldym uja emmesinden. Emmesinden aldym uja. Bardyňdan. Men tanamaýan entek. Wagt geler. Şonda da tanamaýan. Şatlyň nähilliklerini hiç kim bilmeýär. Diňe men özümden başga. Paka. Akıllı olun.